Aşgabatda 3-nji iýunda köpçülikleýin welosipedli ýöriş geçiriler. Bu barada Turkmenistanyň hökümet mejlisine vice-premier Mehmedow bütün dünýä velosiped güni münasibetli geçiriljek bedenter we sport we sagaldyş çärelerini taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Şeýle hem bayramçylyk münasibetli 30-njy maýdan 3-nji iýuna çenli welaýetlerde Aşgabat we arkadaş şäherlerine velosiped ýarşlaryny, sport bäýteşiklerini, amal maslahatlary, wagt nesihat we beýlik çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Şunuň bilen baglyqda vice-premier degişli teklif döwlet başçysynyň garamagyna hödürledi. Turkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bütün dünýä velosiped gününiň sagdyn we bagtyar durmuşy wagt edýän halkara sport bayramydygyny belläp, ýurtda meýilleşdirilen bedenter we sport çäreleriniň ýokary derejede we guramaçylykly geçirilmegini tapşyrdy. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi bir ýerde. Turkmenportaly biziň bilen galyň.